Oduň ortasyndan telewizoryň yzky lampoçkasynyň ýanyndan biri gaýtdy. Aýal maşgala. Egin-eşik ýok. Bir kiçiräk kendir ýüp daňylgy. Ärýän awlap goýupdy. Duşaklanan geçi ýaly geldi. Ýok, olam tansmyş, balak diýdim, beläk diýdim. Göni gelip käsäme şeýdi. Menem diýdim şeýdi. Onuň o süýşmezden alýumyny okaran wagtym yza çekdim. Indi özüm hökman şeýderdim. Ýok, şony aýap oňarsyň. Ýok, sadagasy bolaýyn-laý. Haçan açok şo bir zat? Hä? Ýok-laý, jigim, syýasy programmamyzdan derek ýok-aý şoň. Hemişe nähilem bolsa alýardylar. Towarişi, kommunizmiň ýeňmegine tarap diňe öňe towarişi! Urra! Bizem ähli türkmen yzyndan şabraýardyň süýräp, hürre! Ýolda yzda bir pile söýenip duran çopan taýaga söýenip duranam gabat gelýär. Haýsy tarapa barýaňyz-a, kommunizme tarap, hurra! Kommunizm küje, zat küje. Indi haýsy tarapa barýanyny özlerem bilenok. Yzyna düşäýeýin diýse. Indi gosduma diýip urşuň bar, ullakan urşulýan tamam tapypdyrlar. Günde ondan gün ýaşyn çagyrşýarlar. Ite ýerim, pişik ýekerim sana. Wezir patyşaň ýüzüne garaşaý edip ýördi. Patyşa bular ýaly telehabarçyny kowalap ýördi. Deputat bile deputat LDPR ile MDPR. Bular ganjaşyp durmy. Hudaý saklasyn Žirnowskiý diýip bir zatlary bar. Saçyň eline düşdügi jynsyny üýtgedýär. Sadagasy bolaýyn-da, ha? Ýok, Magtym jan, ylalaşýan. Gowy kino görkezýär, Nur kaka diýýär, gowja kino görkezýär-ä diýýär. Görkezýär, ýöne o kinony görüp bolynçaň burnuňdan iýikli gan gelýär. Ne göz öňüňe getir. Kino gidip dur. Ýöne oňatja kino gidip dur. Ýoň gal gülkünçli kino däl-laý. Oňatja kino. Ýok, kino gidip dur ol. Iň gowja ýerine ýag kesýär. Nämemiş? Reklamnyý pauza. Olam şol görkezýän zat. O görkezýän zadyň türkmençe adam ýok, türkmene gerek zadam ýok. Eger geçgin garyp bolsa gutarmazmaýda. Niçeýdiň şok şol. Ir bilen aç, tappak. Günorta nahar aç, tappak aç. Agşam nahar çagalaň bilen tapançaňa saçagyň başyna klýonkaň başyna üýşýäň. Naharyň ýanynda salat beren ýaly tappak. Ýok, käbir gelin-gyzlar diýýändir gödek diýip. Menä aýdýan, entek gowam aýdyldymy, olar o açyk-açyk görkezýär. Öýüň ýanyndan geçeňiz zatda görýändiňiz, köplenç oturýandyr Garataň işiginde, garryja ýeňňem barda, bir krug geçen. Indi başly bir krug da diýlenden aşanmy? Bir gözi plastmas, birem şampanskiý materialy. Elini kölegeledip tampyga seredýär. Diş ugry bolmansoň dodak gymyrladygan ýylanyň şakgyjy ýaly dili çykýar. Nuryşkan, oglum, şu orslarda diş agyry köpmi? Hele ýene oturan ýerinde ok esen nirden aldyň? Ýok, hemişe diýýän-ä, şu biziň türkmenimizem diş tutar köpelmäkä, dişi barka ölmez-dä. Dişi barka, dişi agyrsa, şolar ýaly ak haltanyň içine pagta dykyp, onam gyzgyn peje batyryp, Agyrýan dişine ýapar doly, şol tampak diýen ak haltaň. Dişe ýapylýan näme? Ýok. Ýok ene. Ol dişe ýapylanok. Mba. Ol nirä ýapylýar? Ol Aşagrak ýapylýar. Ha, bildim. Ujunda ýüp bar ol bokurdagyňkymy? Ýok ene. O bokurdaga-da ýapylanok. Bah! Ola nirä ýapylýar? Aşagrak. Bah! Bah! Olar kim ondan aşak nirä ýapjak? Ene, bagyşla weli, bir kruk geçipsiň. Sen hiç ýeriňe-de ýapylanok. Bir. Ikinjiden men-ä şony aýtmaga utanýan. A näme? Utanmazak gerçi şlýapasyndan utanaly. Özüň ýaly bolsa oglanlar görkezmäge utananok. Utanma aýt oglum nirä ýapylýar. Uzak görkezmezler. Hudaýa şükür. Dynaydyk. Haýsyny ýapanam bolsaň iki dünýäň abat bolsun. Orsuň ortasyny ýapana şöhrat bolsun. Türkmeniň özüniňki Wah! Super programma. Uly kiçi, aýal erkek, ýaşyna jynsyna seretmezden ýyl aýaga çenli türkmeniň telewizorynda boljak programmany ähli türkmen ýatdan bilýär. Baýramçylyk güni kinolardan pastyýanly japbaklar, Hatyra günem Şükür bagşy. Arasynda-da Ýaňlan ýarym, Ýaňlan ýarym arasynda-da konsert. Onsoň konsert gutaransoň täze konsert. Onsoň Ýaňlan ýarymyň konserti. Onsoň ýene konsert. Hawa, ýetginjekler üçinem bar orda konlar üçin. Aý gerek, gün gerek, lýuboý durak gerek. Ýok, baryň şoňa-da. Kim çölesin, kim çekgi, kim çiýi. Başaraý. Bir tekmesini tutuşdyran ýaly. Bar-a şoňa-da. Kim tapsana oňa ady bilen, Aýterek gün teregiň nyşany. Hä, Ilmaz, Ilmazjan. Teležurnalistimiz Ilmaz Aşyr. Häzir bir telewizor göz öňüne getiriň. Kwartz 306. Ilmazjan telewizora çykanda elmydama sportiwnyý formada ykjam çykýar, Adidas, Montana, Limon, hemme zat ykjam. Geplände-de sakraşşagyny gysgaldyp-gysgaldyp wagt ekonom edýär. Özem mydama ýylgyrýan ýalydyr, ol ýylgyrasy gelenok, gyzyl dişini görkezjek bolýar. Mähriban telegoňşular! Biziň wezipedeliýamyz Daşhowuz welaýatynyň Taşyzan 27-nji dünýä mekdebi sport zalynyň myhmançysydyr. Biziň režissýorymyz Gurban Sytdykow häzir sizi zalda tanyş eder. Esasan hem ýaşlar maňa ýakynrak oturyň. Bu görýän zalyňyzda özüňiz ýaly ýaşlar ýaryşýarlar, göreşýärler, ýazýarlar, pozýarlar, elinde baryny edýärler. Kamera zal görkezip urýar, arzanjak türk hazyr asylgyşanrak, üstünde-de ýeli giden şişirlewaç. Soň pikir edýän daşarda howa sowukdyrda komsomol toý bolýanka. Häzir meň sag gapdalymda Sag gapdalyndan ýigit bile gelin çykarow diýýänkä çepden-ä bagşy geldi. Sag gapdalymda gök türsükde regen çykamanda. Çepimde gyzyl türsükde gon çykamanda. Aý terek, gün terek, reňkiniň tapawudy ýok. Ýyrtyk bolmasa bolýar, iki türsükligem gerek. Mähriban Diýarymyň mähriban türsük gülleri! Ýaryşyň indiki şertine gatnaşmak üçin stoluň üstünde ähli abzallar goýlandyr. Ýaryşa gatnaşjaklar. Stoluň üstünden häzir eliňize bir ýumurtga alyň.